Tayarlanýarlar ýöne bähteşigimde gatnaşyk inni kaýdymçy näle çykyşar derkä. Gelin görelim. Assalamu alaykum hormatly halipalar. Men Mar vilayatynyň Ýöletine Tiranyň Mamatayda hamylaşynyň ýaşaýçysy Hemdem Agmrat. Men şu mukamlara Terana bähteşige Matumulat tamyzyň pulanyny mar diýen aýdymy getirdim. Şeýlegem ýar diýen söýüp aýdymy getirdim. Eger mümkin bolsa şu ýerde ýerine türkler. Başlanganda mehriban eýleşler bizi size ýeni bir ýola ýatladýar. Biziň bähleşigimizde durly kunjoklarymyzdan, durly welayatlarymyzdan, etraplarymyzdan aýdym aýtmagy we göçüň ýaşlar saýlama tapyrmyzdan geçdilerini biziň Mar welaýatyndan gelen aýdymçymyzym sizden geljek SMS testlerini garaşýar, siziň goluňyza garaşýar. Başlaýyn. Atam sana aradım aysam Atam sana aradım aysam Menin otli pulanım var Hiç tükenmez kışta yatan Arşa degen bozsan Men neyleyin kolum bağlı Yürek
kaşlan oynayar Yasimali yar yar Silap gözüm duymaya Yar cemali yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar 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 Kara kaşlan oynar şemala Kara kaşlan oynayar Ya şemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Kara kaşlan oynayar Ya şemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Men özümkü hata et Özüm menkü hata et Ömür dertten halas et Men bimar yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar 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 Kara taşlan oynar şemala Kara taşlan oynayar Ya şemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Kara taşlan oynayar Ya şemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Mehriban eyleşler, hormatly eminlerimiz, ine Ağamradyň ýerine ýetirip beren aýdymlaryny dinledik. Hemmemiz bilelikde siz eminler gaty üns bilen dinlediňiz öde. Nähil baha berersiňiz Ağamradyň aýdan aýdymlaryna? Ilkinji aýdymyndan başlaly. Çar halifa. Umuman Ağamrad ilkinji aýdymny planım var diýen aýdym aýtdyň da. Umuman aýdyşyň gowy barmaly ýerle ýetmeli ýerlerine barmaly aýlawlaryny töweleme gowy barýan. Öden ýat halipa Fergezan menni haw ol ýar için Fergezan menni öden ýat halipa şonu san artda. Ýöne töweleme kemi ýok. İkinji aýdymyňam ýar diýen aýdymyňam mene dogrusyny aýtsam gowy berdim. Ondan meýlegem sülli gardy diýen. Derniyal halifa? Menem şu Ağamradyň aýdym aýdys kuyuny gowurdum töweleme. Salar saryk bar ha. Na Ağamrad salar saryk bolna töweleme. Paganym bar diýen aýdym sanady. Şu Sergezan menem diýen aýdymyň heňine töweleme gowy ýerine ýetirdi. Sonra yar diýen aýdymam aýtdy, öz bolşuzy, öz başyna bir hili eýýam estrada ýeşip, sesini bir hili edip ütgödüp, gowy hawa gowy ýerine ýetirdi da. Emin agzalarymyz öwdüler de Ağamrady. Menim goşulýan odan sesi var. Şu salar tark ýoluny gowy ýöredi bilýär, aýdymlar bilen.
Elbette estrada aydımına, ol aydımlardan soň geçmek kıyınrağam bolýar. O ýöne bir sana nesihatym berjek näme maslahatym soňky şol estrada aydymny edil birawar ýetirip bilmediň-de, men öz pikirimde. Şoň üçin şol soňky aydymyny şolar ýaly aydymlar köpräk aýtmaly. Öz şol aýtjak aydymyň perde belentliginem dogry saýlamaly. Adyrak ýokurda aýdylýan ýerler sana kynlyk bilen düşenýärler. Sen dem alyş ukybyň ören gowy, bolam şol halk aydymlarda gowy bildirýär. Şonam şu estrada aydymdy ulanmalylar, şonu başarmaly. Kalan zaten näme geljekde üstünlük arzu etýän. Köp sağ olun halipalar, doğru bellikler ettiler, gowy maslahatlar aýtdylar.